Türkmenistanyny köçe yol hereketindäki düzgün bolmalar üçin salynýan jerimelerin birden keskin ýokarlandyrylmagy eýýämden ilat üçin agyr netijelerini berýär. Adamlaryň içki nägileligi gün-günden ýokarlanýar diýip Azatlygyň çeşmeleri habar berýär. Köçe yol hereketiniň düzgün bolmalar üçin salynýan jerimelerin mukdarynyň dekabrň başynda 50 göterimden 300 göterimeçenli ýokarlanmagy resmi taýdan adamlaryň howpsuzlygyny üpçün etmek zerurluğu bilen düşünürilse, köp adam bu çäreni energiýa serişdelerini eksport edýän döwletiň gaznasyny garyp düşen halkyň hasabyna doldurmak finansy hökmünde häsiýetlendirdi. Jerimeler eýýämden ilata agyr täsirini ýetirýär. Säginmegi gadagyn edýän znaklary öň ýok. Asla bolmadyk yerlerinde hem goýýarlar. Döwlet edaralarynyň öňünde, banklaryň golaýlarynda, hassahanaların öňlerinde säginmek ýa-da saklanmak, atalym durmak düýbünden gadagan edildi. Deyip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onuň sözlerine görä, ulug eýesi gadaganlyk belgisiniň goýulan ýerleriniň golaýynyna säginip adam düşürse ýa-da awtologyny ýol gyrasynda 5-10 minutluk goýup golaýdaky döwlet edaralarynyň birine girip çyksa, ýol gözegçilik gullugy edarasynyň işgärleri onuň ulagyny derrew surata düşürýärler. Düzgünü bodan adam 1-2 günden degisli polisiýa bölümine çagyrylýar we oňa säginmesi gadagan edilen ýerde säginendigini ýa-da awto ulagyny goýandygyny aýdýarlar. Suwutnama suratyny görkezýärler. Deyip çeşme soňky günlerde jerime töleýän adamlaryň sanynyň birden gaty köpelendigini hem sözüne goşdy. Türkmenistanyny ýol, köçe hadisalar şol sanyna sürüjileriň ýol berýän düzgün bolmalary barady. Hatda adam helakçylygyny alyp gelennek hem metduatda habar berilmeýär we maglumat ýapyklygy sebäpli çeşmeleriň jerime töleýän adamlaryň sanynyň keskin köpelenligi barada aýdýanlaryny resmi ýagdaýda tasdikledip ýa-da inkar etdirip bolmaýar. Azatlygyň habarçysynyň aýrarlykda gurlaşan sürüjileri jerimelerin möçberi ýokarlandyrylýar ýa-da ýol gözegçilik polisiýasynyň işiniň has güýçlenenligini tasdik etdiler. Pikirini aýdan sürüjileriň biri polisiýa işgärleriniň inni göwnüne bolmasa öňkülerine garanyna has batyr ýa-da has işdämen görünýändigini belledi. Halkdan gan algylary barýaly, ilki säginme gadagan belgilerini köpeltdiler. Adamlaryň howpsuzlygy üçin edilýän bolsa, ilki ýürüýte awto ulaglary niýetlenen durulgy meýdançasyny giňeltmeli ýa-da täzelerini açmaly. Häkimler elýaly yer tapsalar satdylar. Häzir awto ulag durulgylary ýeti-ýetmezçilik edýär. Adamlar hassahanalara, dermanhanalara barjak bolsa, ulag goýmaga yer tapman aýlanyp ýörler. Deyip anonimlik şertinde urlaşan ýaşaýjy nirede awtolog köprek jemlenýän bolsa, şol ýerde hem gadagan belgesiniň goýulýanlygyny, munyň çykalgy ýa-da çözgüt dälligini aýdyp käýinni. Jerimelerin köpeldilmegi ýurduň merkezindäki ýollara harçlanýan döwlet serişdeleri bilen sewitlerdäki ýollara, köpürlere harçlanýan serişdeleriň arasyndaky uly tapawda hem üns çekdi. Jerimeleri ýokarlandyryp halka zulm edýän çäler welaýetlaryň ýollaryny oňarsalar ýerlikde bolardy. Welaýetlaryň etraplaryň köçelerini köçe diýmäge diliň baranok, gaty yaramaz. Egerde welaýet ýaşaýjylaryny aly tutup ikinji sort hasaplayan bolsalar, onda paýtaxt Aşgabatda bir narh, welaýetlere bolsa başga bir narh kesitleseler ýerlikde bolardy. Deyip sevitlerin birine ýaşaýan sürüji aýtdy. Onuň sözlerine görä adamlar häzir düzgün bolanlara salynýan jerimeler bilen döwlet işinde işleýänlere berilýän aýlyklary deňeşdirýärler. Türkiýede işleýän bir rähmet migrantynyň bellemegine görä, hökümet bu ýyl aýlyklary we beýleki tölegleri ýyl başyndan 10 göterim ýokarlandyrmagy besedip tygyşytlajak puluny az görüp jerimeleri 300 götermeçenli ýokarlandyryp ýerden aýagyny gaty ödenemeň diýär. Hökümet başyndakylar ýa halkyň hakyky ýagdaýyny düýpden bilenok ýa-da döwlet gaznasy gaty agyr ýagdaýda bolmaly. Deyip Türkiýede ýaşaýan migrant aýtdy. Büdjet edaralaryna işleýän we işe her gün öz ulagyna gatnaýan işgärleriň bir aýlyk haklary habarçy bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjynyň hasabyna görä 4-5 gedek jerime tölese gutarýar. İlki halkyň aýlyklaryny ýokarlandyrmaly.
Häzir türkmen halky eýsiz itýaly boldy. Hatta gijelerine, garaňky ýerlerde ýol polisiýasynyň işgärlerine köplük bolup topulýan, olara söýgän oglanlar barada hem işdýäris. Hökümet halka zulüm edip, halky öz içinde bir-birige duşman etdi. Deyip bir ýaşaýjy aýtdy. Azatlygyň habarçylary jerimelerin ýokarlanmagynyň badabat taksi, hususy ulaw narhlarynyň ýokarlanmagyna alyp gelenligini habar berdiler. Häzir soňky oşun habara görä ýolda durup ulawlaryň tizligini ölçüýän radarçylaryň para narhlary ýokarlanýar. Öňler awtoulawyny uly tizlikde dolandyryp saklansaň, 20 manat para berip jerime ýazdyrman gutulup bolýardy. Indi göni 50 manat soraýarlar. Deyip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Yerli synçylaryň käbiri jerimelerin döwlet gaznasynyň doldurulmagyna däl para alýan gullukçylaryň jöýsiniň galňymagyna kömek etjekdigini öňe sürse, beýlekleri öňüm zordan güderan aýlayan raýatlaryň inni awtolog ulanmasyny azaltmaly boljakdygyny ýa-da ulaglaryny satmaly boljakdygyny çak edýär. Balkan vilayetinde kowçun bolup ýaşaýan etniki gadaklaryň ençemesiniň öz çağalarynyň gadak dilini öwrenmegi, şol sanda ýazyp we okap bilmek üçin şert döredip bermegi haýyş edip, yerli häkimetlere ýazan ardalary kanagatlandyrylmady. Bu barada Balkan Awat Bilim Müdürlügündäki çeşmelerimiz we etniki gadaklaryň bir näçesi anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdi. Balkanyň ýer şäherlerine kowçun bolup ýaşaýan etnik gadaklar vilayet we döwlet resmiýetlerinden gadak dili boýunça sınıflary açyp bermek ýa-da okuw sapaklarynyň sanyny gadak dili boýunça sapaklary goşup hepdede 3 sagat gadak diliniň ýazygy boýunça sapaklary girizmegi haýyş edip arda ýazdylar. Deyip Balkan Awatdaky vilayet bilim müdürlügündäki çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä etniki gadaklaryň ýurduň bilim ministrligine we vilayet bilim müdürlügine ýazan ardalaryna dekabr aýynyň başynda jogap berildi. Arda berilen jogapda öňkü edeklerde bolşýaly bu saparda olaryň ýüzlenmeleriniň kanagatlandyrylmaýanlygy beýan edildi. Deyip çeşmämiz bellidi. Bu maglumaty vilayetde ýaşaýan etniki gadaklaryň bir näçesi hem tassyklap, özleriniň häkimetlerden gadak dili fakultetini açyp bermek däldi, diňe çağalary gadak dilinde ýazyp we okap bilerýaly 3 klas bilim bermegi haýyş edendiklerini aýdýar. Olar yerli häkimetlere birden Gadagstana göçüp giden halatynda çağalarynyň öz ene dilinde gürläp we ýazyp bilmän kösenjekdigini düşündirmäge çalşanda, olaryň özleriniň ýüzlerini alyp goýberendigini hem belleýärler. Balkan Awatda müňe goly ýaz gadak çağalarynyň ene dilinde hatda gürläp hem bilmeýändigini aýtdyk. Sonda häkimlik resmiýetleri we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ofisierleri bize çağaňa gadak dilinde bilim beretin gelse, onda Gazagstana göçüp gidin diýip gödök jogap berdiler. Deyip Balkanly etniki gadak anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada resmi tesvir almak üçin vilayetin değişli häkimetleri şol sanda Balkan Awat şäher häkimligi we bilim müdürlügi bilen telefon arkaly habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 9 dekabrda bu edaralaryň resmi web sahypasynda görkezülen telefon belgilerine eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanda dürli ýyllarda geçirilen ilat ýazylaryna görä ýurtda 40-dan gowrak milletin vekilleri ýaşaýar. Özbekler iň köp sanly etniki azlyk toporuny emele getirip, olar ilatyň 9,1 götürümni we gadaklar 0,2 götürümni düzýär diýilip 2022-nji ýylyň ilat ýazynyň netijelerinde görkezilýär. Ýöne anyk sanlar aýdylmaýar. Şu ýylyň fevral aýynda Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan ýurduň statistika idarasynyň bir bilermeni Balkanda gadak azlygynyň resmi sanlarynyň 2663 adama we Daşoz vilayetinde 5796 adama barabardygyny aýtdy. Şonda ol bu görkezüjileri
Türkmenlilerin Türkmenbaşy şäherinde ağzından bir sany gazak dilli sınıf açmaga we Daşowuzda bolsa ağzından 45 okuwçylyk 2 sany gazak dilli sınıf açmaga ýol berýändigini belläpdi. Türkmenistanda ýaşaýan etniki azlyklaryň şol sanda etniki özbekleriň we gazaklaryň çağalarynyň öz ene dillerinde okumaga ýa-da öwrenmäge şert döredilmegini haýyş edip häkimetlere ýazan arzalarynyň kanagatlandyrylmandygy barada Azatlyň habarçylary mundan ozal hem ençeme gedek maglumat beripdiler. Türkmen häkimetleri ýurdyň jyns taýdan kemsitmäni ýazgyrýandygyny we halklaryň arasynda özara düşünüşmek siýasatyny ýygyderli alyp barýandygyny aýdýarlar. Muňa garamazdan ýurtda ýaşaýan milli azlyklaryň wekilleri etniki sebäplere göre hukuklarynyň bozulmagyndan zeýrenýärler. Ýurtda etniki azlyklaryň wekillerinden türkmen däp desturlaryny berjay etmek, türkmen milli eşiklerini giymek we türkmen dilinde gürlemek talaplary köp ýyl bäri saklanyp galýar. Şeýle-de olaryň öz däp desturlaryny berjay etmek hukuklary çäklendirilýär. Olary toýlarda öz dillerinde aýdymlary aýtdyrmak gadan edilýär. Bu gadançylyklaryň, çäklendirmeleriň we talaplaryň ählisi dilden berilen tawşyryk esasynda amal edilýär. Türkmen häkimetleri we metbuat serişdeleri bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun gozamaýarlar. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski egerde Birleşen Ştatlar we beýleki hyzmatdaşlar howpsuzlygy üçin etseler, onda urusdan ejir çekýän ýurdunyň çäginde saýlaw geçirmäge taýýardygyny aýtdy. Aktam Ukrainada saýlawlaryň geçirilmegini ilerledýär. Amerikanyň prezidenti Donald Trump 9-njy dekabrda Politika nesrinde çap edilen söhbetdeşliginde wagt geldi diýip belledi. Sol bir wagtda Ukrainanyň konstitusiýasy urus döwründe saýlawlary geçirmäge ýol bermeýär. Öňkü beýanatlaryndan tapawutlukda Zelenski harby ýagdaý şertlerinde saýlaw geçirmäge mümkinçilik berýän kanunçylyk taslamatyny taýýarlamak üçin parlamenta itergi berjekdigini aýtdy. Ses berişlik Russiýa bilen 4 ýyl bäri dowam edýän urusyň çäginde o gatyşyklary toktatmak baradaky ýalysyk baglasylsa, şeýle-de saýlaw prosesiniň howpsuzlygyny üçin etjek kepillikler ornaşdyrylsa, 60-90 gün içinde geçirilip bilinler. Men häzir Birleşen Ştatlardan we belki-de biziň Ýewropalyk hyzmatdaşlarymyzdan saýlaw geçirmäge mümkinçilik berjek howpsuzlygy üçin etmäge kömek etmegini açyk haýyş edýärin diýip Zelenski 9-njy dekabrda jurnalistlere aýtdy. Munyň üçin meniň şahsy islegim we taýýarlygym bar diýip ol sözüne goşdy. Ukrainada resmiýetler saýlawlary geçirmek mümkinçiligine degişli mesele ýygyderli ýagdaýda garşy çykyp geldiler. Olar ýurda garşy her gün amala aşyrylýan Rus howa zarabalaryny, öň hatarda töwüşýän müňlerçe etgeri we urus sebäpli öýlerini terk etmäge mejbur bolan millionlarça Ukrain raýatyny mysal getirip, şeýle çärleriň bu şertlerde mümkin däldigini aýdypdylar. Ýurtda geçirilýän pikir sorulşyklaryň netijeleri Ukrainlaryň aglabatynyň urus döwründe saýlawlaryň geçirilmegine garşy çykýandygyny görkezýär. Ýöne soňky saýlawlaryň 2019-njy ýylda bolandygyny göz öňünde tutup, ýol başçylykda täze pikirleri we täze adımlary görmek isleýänler hem bar. Zelenskiň beýanatlary 2020-nji ýylyň fevralynda Russiýanyň başladan dolu gowrumly basywalyjylykly hüjümi netijesinde dören ursy tamamlamaga gönükdirilen gepleşikleriň ýygjamlasyn döwrüne gabat geldi. Ukrain lideri Ýewropa saparynyň çäginde 9-njy dekabrda Italiýada boldy. Ol Washingtonyň ilerledýän teklibinden onçokly hoşal bolmadyk Ýewropaly ýaranlarynyň Kiýewe bolan goldawyny äskär etmegi maksat edinýär. Zelenski sosial mediada çap edilen beýanatynda Ukraina we onuň Ýewropaly hyzmatdaşlarynyň ýakyn günlerde paraxçylyk meýilnamasy boýunça täzeden işlenip taýýarlanan resmi namalary Birleşen Ştatlara hüdürülecekdigini aýtdy. Sol bir wagtda paraxçylyk meýilnamasy bilen baglylykda üstünde işlenilýän sol sanda Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň sany, günwataryň howpsuzlyk kepillikleri, Russiýanyň Ukrainanyň NATO agza bolmazlyk baradaky talaby ýaly ençeme möhüm meseleler saklanyp galýar.
Zelenski 8 dekabrda Bloomberg News nesrine beren interwýusunda mümkin paragçylyk ýalysygy boýunça Amerikanyň howandarlygynda alınıp barylan gepleşikleriň ýurdun gündogurundaky Donbas dilip bilinýän tebitiniň territoriýasynyň gözükçüligi meselesi babatynda ýalysygy indi üpçün etmelidigine aýtdy. 8 dekabrda Zelenski Londonda we Brüsselde paragçylyk teklibi boýunça gepleşikler geçirdi. Bu geçen ay Amerikanyň paragçylyk taslamatyny ma'lum etmeginden soň Miami'niň goloýunda Ukrain we Amerikan resmiýetleriniň 3 gün dowam eden duşuklarynyň ýanyna gabat geldi. Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň 9 dekabrdaky sessiýasynda Ukrainanyň BMG-daky ilçisi Andrei Melnik ýurdunyň satywa çykarylmandygyny aýtdy. Bizim territoriýamyz we öz ýygytyrlygymyz satlyk däl. Biz Rojdestvo bazaryny däl. Diýip ol Ukrainanyň meselelerine bagşlanan açyk briefingde aýtdy. Melnik muny Russiýanyň ilçisiniň Moskwanyň Ukrainadaky goýan maksatlaryna güýç bilen bolsa-da, diplomatiýa bilen bolsa-da ýetsekdigini aýdyp, eden çykyşyna jogap hökmünde aýtdy. Bu ağırlykda Ukrainanyň ýokary derejeli harby terkerdesi, Ukrain goşunlarynyň Russiýanyň ele talandygyny öňe sürýän Donbasdaky strategik taýdil möhüm Pakrovsk şäheriniň bir bölегiniň goragyny saklamagy dowam etdirýändigini ma'lum etdi.